Akşamda geçirilecek UFC yarışı. Buna belet filmde tomoşa edip bilersiňiz. Şu ýyl Tomosda geçirilecek yarışyň dolu sany hem ma'lum boldy. Romanın ýol başçysy Dana White UFC 326 yarışynyň dowamyna resmi duşşyklar eglan etdi. Akşamyň esasy wakaty ýeňil agramda çempionluk guşagy uğruna Ilya Topuria bilen Justin Gaethje'niň arasyndaky tutuluşyk bolar. Bu söwüş eýýämden divizionyň iň garaşylýan duşşyklarynyň biri hasaplanýar. Söwüşçileriň ikisi hem agra stili we möhletinden öň gazanýan ýeňişleri bilen tanalýar. Esasy tutuluşyň öň figurasynda bolsa agramda wagtlaýyn çempionluk guşagy uğruna söwüş bolar. Oktagona öňkü çempion Alex Pereira we Fransaly agramly pehlwany Cyril Gane çykar. Duşşyklary belet film arkaly tomoşa edip bolýar. Munyň üçin bolsa platformanyň premium agdalygyna ýazylmak tökmanydyr. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen gara bize agda bolmakly hem unutmaň.